Matlı muğallimler, mehriban talip yaşlar. Qahraman arkadağımızın hem de arkadalı qahraman serdarımızın halkımıza serpay eden eserleri ruhu ve medeni qımmatlığımıza öwrüldi. Bu acayip ilmi, filosofik eserler yol yörelgemizdir. Halkımızın şöhratlı tarihini, medeni mirasını, nusgalyk yol yörelgelerini beyan eden eserler biz yaş muğallimlara, yaşları vatançılık ruhunda terbiyelemekte qımmatly gollanmadyr. Qahraman arkadağımızın, arkadalı qahraman serdarımızın jowher zekininden döreyen dürdäne eserler her birimiz üçün bahasyna yetip bolmajak baýlykdyr. Qahraman arkadağımızın Hakida Gowheri atly täze kitaby hem Pähim Paýhasyň nur şuglasydyr. Qahraman arkadağımızın türkmen we ingliz dillerinde neşir edilen Hakida Gowheri atly kitaby geçmişimize, buýsanjy, geljegimize bolan anamartdyrýar. Milli liderimiz taryhy maglumatlary diňewer öwrenmek bilen çäklenmän, häzirki zaman dünýäsyna akly ýetirmegiň syryny hem salgy berýär. Ata-babalarymyzdan miras galan ruhy gymmatliklarymyz bugünkü günde dünýäye ýaýylýar. Bu asylly ýörelgeleri, şöhratly taryhymyzy ýaş nesillere öwretmek, wagt etmek köňüllerde buýsanç döredýär. Täze kitap milli liderimizin, halkymyzyň şöhratly taryhy, döredüjilik mirasy hakynda toplan maglumatlarynyň paýhas dürgenji hazinasydyr. Bu ajayip kitapda merdana halkymyzyň asyrlaryň jümmüşine uzap gitýän şöhratly ýoly, görnükli şahsiýetlerimiziň amala aşyran beýik işleri, taryhy maglumatlar arkaly täsirli beýan edilýär. Qahraman arkadağımızın täze eseri, halkımızın bay tarihi, durmuşundan söz açan ilmi garaýşlaryň beýandyr. Türkmen halkynyň şöhratly taryhyny we bay medeni mirasyny öwrenmekde, dünýäye ýaýmakda uly tagallalar edýän Qahraman arkadağımızın, arkadaly qahraman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun. Akçıgül muallim, çuň manly mazmunly çykyşyňyz üçin size köp sag bolsun aýdýar. Geljekde işleriňizde uly üstünlikleri ýar bolsun. Matlahaty Bekseytek Fadynak muallimçilik mekdebiniň 1-nji ýyllyk talibi Tumor Mamedowanyň çykyşy bilen tamamlaýar. Salam aleykum hormatly muallimler, mehriban talip deňdoşlar. Qahraman arkadağımyzyň hem de arkadaly qahraman serdarymyzyň halkymyza serpay eden eserleri ruhu we medeni gymmatliklarymyza öwrüldi. Bu ajayip ilmi, filosofik eserler ýol ýörelgelerimizdir. Halkymyzyň şöhratly taryhyny, medeni mirasyny, nusgalyk ýol ýörelgelerini beýan etýän eserler biz ýaşlary watançylyk ruhunda terbiýelemekde gymmatly gollanmadyr. Qahraman arkadağımyzyň, arkadaly qahraman serdarymyzyň jowher zekininden döreyen dürdäne eserleri her birimiz üçün bahasyna ýetip bolmajak baýlykdyr. Qahraman arkadağımyzyň Hakida Gowheri atly täze kitaby hem Pähim Paýhasyň nur şuglasydyr. Qahraman arkadağımyzyň türkmen we ingliz dilinden neşir edilen Hakida Gowheri atly kitaby geçmişimiziň buýsanjy, geljegimize bolan önemi artdyrýar. Milli liderimiziň taryhy maglumatlary diňewer öwrenmek bilen çäklenmän. Häzirki zaman dünýäsinde akly ýetirmegiň syryny hem salgy berýär. Ata-babalarymyzdan miras galan ruhy gymmatliklarymyz bugünkü günde dünýäye ýaýylýar. Bu asylly ýörelgeleri, şöhratly taryhymyzy ýaş nesillerimize öwretmek, wagt etmek köňüllerde buýsanç döredýär. Täze kitap milli liderimiziň, halkymyzyň şöhratly taryhy, döredüjilikli mirasy hakynda toplan maglumatlaryň paýhas türi genç hazinasydyr. Bu ajayip kitapda merdana halkymyzyň asyrlaryň jümmüşinden uzap gitýän şöhratly ýoly, görnükli şahsiýetlerimiziň amala aşyran beýik işleri, taryhy maglumatlar arkaly täsirli beýan edilýär. Qahraman arkadağımyzyň täze eserleri halkymyzyň baý taryhyny, durmuşymyzdan söz açan ilmi garaýşlarymyzyň beýanydyr. Türkmen halkynyň şöhratly taryhy we baý medeni mirasyny öwrenmekde, dünýäye ýaýmakda uly tagallalary etýän Qahraman arkadağımyzyň, arkadaly qahraman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun. Hakida Gowheri hakda aýdary zat juda köp.
ödem her babay many mazmun baylygy babatda hatam şeýle. Göwher manysy bilen kalpları joşdurýan, nesillerin bütewlik baglanşygyny çeper, tarihi, filosofiki, ahlaki jähtlerden çoňur açyp görkezýän şeýle kitaplaryň höwri köp bolsun. Gahrman arka dağımdan döwet kalamından çykýan şeýle eterler halkymyzdy begenlerip, dünýä okuyjylaryny hem uwandyryp dursun. Bekseytak Fadynak Molimçylyk Mektebine Türkmenistanyň Senatçylar we Telekeçiler Partiýasynyň Taşowut Velayet Komiteti, Türkmenistanyň Magtymul adynaky ýaşlar guramatynyň Taşowut Velayet Geňeşi bilen bilelikde geçirilen Gahrman arka dağımdan Hakida Gowhar adly täze kitabynyň many mazmunyny bagyz nesihat etmek bilen baglanşykly geçirilen maslahatdy aýtjak diýjeklerimiz şulardan ibarat. Tödümüziň ahyryny türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arka dağımdan arka dağly Gahrman serdarymyzyň janlarynyň tagy ömürleriniň udak tutýan tutumly işleriniň mundan biýana hem rowaçlyklary betledmegini arzu edip maslahatymyzy geçirip tamamlaýar. Maslahaty Bekseytak Fadynak Molimçylyk Mektebiniň muallimi Maksudy Töreýew alyp bardy. Türkmenin dünyada avrayı artıp, hasıl bolur yaxşı arzu hiyali, nur saçyar geljege yalkımlı yaltı, halkara parahatçılık ve ananışmak yılı. Bat koşulup diyarımın badına, yine şovlar öňe barýan ak ýoly. Bu ýyl eýe bolar ajap adyna halkara parahatçylyk we inançmak ýyly. Yetirer jahana feher salamın, Türkmen fehrasynyň mülayim yeli, şahir yürek joşar şygyr kelamın, halkara parahatçylyk we ananışmak ýyly. Hudiler hoş ovaz guşlar yadaman, buğday başlarını pagtalı peli, ağdıvir il bagtlı olup yaşaya, halkara parahatçılık ve inanışmak ýyly. Alkış alıp arka dağlı serdarım, gülledip össürýä avadan iyili, parahat zeminim temiz asmanım, halkara parahatçılık ve inanışmak ýyly. Assalamu alaikum. Döwletli döwranly watanymyzda ýaşaýan, ýagty ertirler anam bilen garşylayan mehriban adamlar, ezizileşler. Akbaly halkynyň watanymyzda her bir dogyan günümiziň şanly wakalara, gowunurjy pursatlary beslenmegi bizi diýsen begenlerýär, buýsanlarýar. Akbaly halkynyň watanymyzda her bir dogyan günümiz şanly wakalara, gowunurjy pursatlary beslenýär. Garaşsyz baky betarap Türkmenistan diýarymyzda ösüşleriň ak ýolyny halkymyz bedewbady bilen okguny öňe barýar. Ähli ösüşleriň, özgörüşleriň ödenine bolsa, Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymyzyň hemde çoňur hormatlanýan hormatly prezidentimiz Arkadağly Gahrman serdarymyzyň gejelerini günüýde edip halkymyz üçin, bizi ýaşlar üçin edýän beýmetswer aladalarynyň, taýsy tagallalarynyň bardygyny aýratyn bellemek gerek. Hut şonuň üçin biziň bugun gününe ýaşlarymyza bildirilýän anam saýasynda Türkmen ýaşlary ýaşyl tugumuzy dünýä ýüzünde özüniň gadanyň üstünlikleri bilen belente parlatýarlar.
Ine mehriban adamlar edi diýleşler bu ýyl halkara parahatçylyk we anlaşmak gelmeden üstünlikler hem bizi diýsen buýsanlyrýar, begenlerýär. Anha bugün bolsa Ýagşylyk Akaýew adamnaky halkara network üniversitetimiziň bagtyar talipler bilen bilelikde halkara parahatçylyk we anlaşmak halkymyzyň gadymy ýol ýörelgeleri atly gepleşigimizde ýygnaşmagy makul bildik. Elbette aqbaly halkynyň watan bugünkü günde ýaşlarymyza aýratyn bel baglaýar. Ýaşlarymyza ata watanymyzyň geljegini gurjulary hemde düzülür diýilip uly anam bildirýär. Bu anam bolsa türkmen ýaşlaryny diýsen begenlerýär, buýsanlyrýar. Gepleşigimiziň başynda bizi şeýle asuda we parahat döwletde, ýurtda ýaşadýan türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyza, hormatly prezidentimiz, arkadagy gahrman serdarymyza tüýsürekden sag bolsun aýdýar. Mehriban adamlar edi diýleşler ine şeýle ýagşy arzuwlar bilen gepleşigimiziň nowatdaky sanyna başlaýar. Edi diýleşler bugünkü gepleşigimde gatnaşan mehmanlar bilen sizi tanışdyrmakçy. Meniň ýanymda oturan Ýagşylyk Akaýew adamnaky Halkara Network Üniversitetiniň Energetika we Inženerçilik Tehnikler Fakultetiniň bagtyar talebi Toýrys Mähmet. Mähmediň aňry ýanyna bolsa Ýagşylyk Akaýew adamnaky Halkara Network Üniversitetimiziň Energetika we Inženerçilik Tehnikler Fakultetiniň bagtyar talebi Çary we Gülnäz. Gülnäziň aňry ýanyna bolsa üniversitetimiziň Geologiya Fakultetiniň bagtyar talebi Uwez we Ogulşat. Mehriman talipden dostlar biz sizi halkara parahatçylyk we anlaşmak halkymyzyň gadymy ýörelgeleri atly gepleşigimizde sizi hoş gördük. Elbette hemmämiz bilýär bugünkü günde aqbaly halkynyň watan ýaşlara dayanýar. Çünki ýaşlyk täzeçilik, ýaşlyk gözellik, ýaşlary gollamak, ýaşaýyşy gollamak. Gahrman arkadagymyzyň, arkadagy gahrman serdarymyzyň her bir çykyşlaryny hem bizi ýaşlara ul anam millerýänligini bellek geçýärler. Hut şonuň üçin bugünkü günde bizi ýaşlarymyzyň gazanýan üstünlikleri, ýani türkmen ýaşlarymyzyň döwlet derejesinde, halkara derejesinde alýan baýrakly orunlary, ýaşlarda, bäsleşiklerde gazanýan üstünlikleri türkmen tugumyny dünýä ýüzünde belentde parlatmagyna uly ýardam etýär. Çünki biziň watan öňünde borjumyz bize goýulan anamy ödemek diýsek hem ýalňyşmaz. Mähmet gepleşigimiziň ilkinji söhbetdeşligini siziň bilen başlary. Elbette siz hem Ýagşylyk Akaýew adamnaky Halkara Network Üniversitetinde bilim alýaňyz, nazaretde alan bilimiňizi göçmek sabaklaryny hem giňden özleşdirýäňiz. Elbette her bir hünärde ezber ustad hünärmen bolmak üçin, şol hünärde zähmet çekmek üçin giňden döredilen mümkinçilikler wajib zatlaryň biri bolup durýar. Ne biziň watanymyzda bolsa her bir hünärde zähmet çekjek ýaşlarymyz üçin giň mümkinçilikler, şertler döredilýär. Elbette bu döredilip berilýän giň mümkinçilikler, şertler haýatynda her bir hünärde zähmet çekýän ýaşlarymyz, her bir hünärmenlerimiz hem özleriniň zähmetini gazanýan üstünlikleri bilen bulara jogap etýärler. Elbette biziň üniversitetimizde gazanýan üstünlikler hemde ýurdumyzda gazanýan üstünlikler hakynda gepleşigimizi dowam etsek. Awa, dogry elep geçende her bir güni ul ösüşleri, taryhy pursatlary we senýän garaşsyz baky bir tarap watanymyzda biri bilen otlaşyp gelýän buýsançly taryhy wakalar mehriban halkymyzyň bagtyarlygynyň berkarar döwletimizin ösüşleriniň aýdyn alamaty bolup ýürekleri örnýär. Bedewbady bilen öňe barýan berkarar döwletimiziň durmuşyndaky şahatlikly wakalar mehriban halkymyzy täze ýeňişlere bilen maksatlar ruhlandyrýar. Häzirki döwürde ýurdumyzy ähli urlar boýunça düýpli ösürmek, halkymyzyň bagtyar we awadan durmuşyny üçin etmek, mehriban watanymyzyň halkara awraýyn belende ötermek uğruna giň erimli işler amal aşyrýar. Ine şu ýyl hem 2025-nji ýyl halkara parahatçylyk we anlaşmak gelip atlanyrly. Her ýyl münasip derejede at goýmak inni asyrly bir däwe uğurly. Ýylgynyň agzy berligini, halkyň awadançylygyny baş maksat edinýän arkadaly gahrman serdarymyzyň başdanlygyna gahrman arkadagymyzyň döwlet adam çynürdiýän baş ýörelgesiniň üstünlikli durmuşa geçirilmegi netijesinde berkarar döwletimizi güllläp ösýän, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň barha ýokarlanýan, ýaşlaryň balynyň galkyrýan döwletini öwürlýär. Biziň bilim alýan hojamyz bolan Ýagşylyk Akaýew adamnaky Halkara Network Üniversitetiniň gazanýan üstünlikleri hem munyň aýdyn mysallary. Ine 2024-nji ýylyň oktýabr aýynda biziň bilim alýan hojamyz bolan Ýagşylyk Akaýew adamnaky Halkara Network Üniversitetiniň professor muallimleri hem-de talipleri Birleşen Arap Emirlikleriniň Dubai şäherine sergide bolup, ol ýerde özleriniň alınma maslahatlary hem-de öz sergileri bilen çykyş etdiler. Bu bolsa biz ýaşlaryň alma bilme bolan höwüsini has artdyrýar. Biziň bilim alýan hojamyz bolan Ýagşylyk Akaýew adamnaky Halkara Network Üniversitetimiz bilen birlikde ýokary okuw mekdepleri bilen online okuwlaryň hem-de alma maslahatlaryny geçirip durulmak hem biz talip ýaşlaryň alma bilme bolan höwüsini has artdyrýar. Şeýle hem
Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjesinin guruluşynyň dowam etmegi hem munyň aýdyň misallar. Ine ýaňy ýakynda Türkmenistan, Awganistan, Hindistan ýokary bortly elektrik geçirjesiniň işe girdilmegi hem munyň aýdyň suwtnamasydyr. İl günüň agzy berligini hemde halkyň awdançylygyny baş maksat edinýän arkadaly gahryman serdarymyň başdanyny gahryman arkadamyzyň döwlet adam üçin berdiň baş ýerleşiginiň üstünlikli siýasaty geçirmegi netijesinde berkarar watanymyzyň gülläp ösýän, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň mundan beýlekde has ýokarlanýan, ýaşaryň balynyň hem galkynýan döwletini öwrülýär. Elbette Mehmet doğru bellek geçýän sizin hem ýaň belleşiňiz ýaly biziň ýagşyly KK ifadynaky halkary network adyn üniversitetimizde halkary almamal maslahatlarynyň şeýle hem sergileriniň ýygydan gurnanylmagy, göçmek husapaklarynyň geçirilmegi, daşarurty görnükli wekillerimiziň gelip biziň üniversitetimizde özleriniň göçmek husapaklaryny hem de tejribede gazanan üstünliklerini dünýäniň öňde barjy tehnologiýalary bilen tanışdyrmak uğruna özleriniň gazanan ilmi işlerini açan täze açyşlar bilen biziň üniversitetimizde bir näçe tapaklar geçirilýär. Şeýle hem biziň professor muallimlerimizin şeýle hem Bahtiyar talip ýaşlarymyzyň gatnaşmagyna daşarurtlarda hem biziň öz gazanan üstünliklerimizi sergilerde, ulmamal maslahatlarda öz çykyşlaryny beýan etdiler. Elbette biziň ýagşyly KK ifadyna halkary network adyn üniversitetimizde diňe bir ulmamal maslahatlaryň däl, halkary derejesinde, döwlet derejesinde bir näçe olimpiadalaryň, bäsleşikleriň, ýarşlarynyň biziň üniversitetimizde geçirilmegi, biziň Bahtiyar taliplerimyzyň şolary bilen hyjyly gatnaşyp bayraklaryna munasip bolmagy biziň üniversitetimizde berilýän ilmiň, bilimiň ýokardygyny bize dördülüp berilen giň mümkinçilikleriň bardygyny aýdyň suwtnamasy bolup durýar. Biziň üniversitetimizde diňe bir halkara sergilerinde, ilmamal maslahatlarynda eýsem dörejülikle meşgullanýan talip ýaşlarymyz üçin hem giň mümkinçilikler döredilýär. Gahryman arkadagymyzyň arkadaly gahryman serdarymyz hem jowher paýhatyndan sylyp çykan ajaýyp eserleri buýsandyryp, begendirip her bir günümizi bezeýär. Elbette ýaňa kynna gahryman arkadagymyzyň hakyda gowhery hormatly prezidentimiz arkadaly gahryman serdarymyzyň magtumuly dünýäniň akyllary atly ajaýyp eserleriniň halkymyza sowgat bolup gowuşmagy, şol ajaýyp eserleri biz elimizde alyp okanymyzda bizde aýratyn bir duýgular, manyly sözler biziň aňymyzda, kalbymyzda ýaşaýar. O dogry elläp geçýän Dawud. Gahryman arkadamyzyň hakyda gowhery. Ya bolmasa arkadaly gahryman serdarymyzyň magtumuly dünýäniň akyllary diýen kitaplaryny biz talip ýaşlara halkymyza peşkeş bermegi biziň alyma, bilime, edebiýata bolan howsymyzy has artdyrýar. Ajap döwrümizin görüp gözýürin, öwrenip her kärin usulun tärin, saýlap seçip iň arzaly hünärin hyjyly okaýan talip ýaşlar biz. Bagtyň uçuruna asmany gaýyp, ýagty geljegimize nurumyz çaýyp, watan şöhratyny jahana ýaýyp, ilmden, bilimden paýly ýaşlar biz. Biz ýaşlara okamaga, öwrenmäge, döretmäge, döredip beren mümkinçilikler üçin türkmen halkynyň milli lideri gahryman arkadamyzy hemde peder ýoluny munasip dowam etdiren arkadaly gahryman serdarymyza köp sag bolsunlar diýýär. Goý gahryman arkadamyzyň, arkadaly gahryman serdarymyzyň janlarynyň sag, başlarynyň dik tutýan tutumly işleriniň rowany ýollarda rowaşlygy we senmegini arzu edýän. Sawol Mehmet arzuwlaryňyza bize meşguliýat goý ata watanymyzyň ösüşli, özgörüşli ýollaryny özüňiň munasip goşuntygyňyzy goşmakda, öz okuwlaryňyzda, durmuşyňyzda hemiş üstünlikleriň ýar bolmagyny tüýsürekden arzu edýär. Mehriban adamlar, ezidileşler, ene görüşüňiz ýaly biziň asuda parahat watanymyzda, Bahtiyar ilimizde talip ýaşlaryň ýürek joşgunlary bir başga. Elbette bagtdan paýly mehriban talipleriň, mehriban bagtly ýaşlaryň ýürek buýsançlaryny dinlemek hem bir başga. Çünki olaryň gursaklarynyň çykkan her bir ajaýyp kelamlary watanymyzyň ösüşlerini, özgörüşlerini wasp edýär, beýan edýär. Ezidileşler biz gepleşigimizi söhbetleşler arkaly dowam etýär. Biziň indi söhbetleşimiz ýaşyly KK ifadynaky halkary network adyn üniversitetiniň energetika we inženerçilik tehnikalary fakultetiniň Bahtiyar talibi Çary we Gülnaz. Gülnaz elbette hemmämiziň bilşimiz ýaly bu asuda Bahtiyar ilimiz bugünkü günde halkara parahatçylyk we ananşmak ýeli bilen, ýagny biziň watanymyzyň gadymy ýol ýörelgelerine eýerip ýylymyza at şuar daqylly elbette biziň watanymyz gadymdan şu günden ýagty ertirlerimize hem agdy berligi, jewisligi, bütewligi bilen dünýäge nusgalyk ýurt hökmüne, döwlet hökmüne tanalýar. Asudalygyň, parahatlygyň mekan hökmüne dünýäge ýaňsalýan ezi watanymyzda her bir günümizden toýlara, bayramlara wetsenmek bolsa, bizi şol agdy berligimiziň, jewisligimiziň, bagty hem de Bahtiyar döwletde ýaşaýanlygymyzyň ýene bir ýola suwtnamasy bolup durýar. Gepleşigimizi şanly bir taraplarymyzyň 30-lyk toý bayramyna görülýän ýurdumyzda döwlet çärelerine taýýarlyklar hem de şu agdy berligiň, parahatlygyň, mekan hökmüne dünýä tanalýan eziz ülkemizdäki şeýle ýol ýörelgünimiz hakynda gepleşigimizi siziň bilen dowam edäýse.
Bizim yurdumuzda her bir ýylyň ajaýyp atlar dakylýar. Her bir ýyl öz adyny, taryhy altyn harplar bilen belleýär. Gahrman arka dağımyzyň baş tutanlygynda başı başlanyp, hormatly prezidentimiziň baş tutanlygyny durmuşa geçirilýär. Şanly bitaraplygymyzyň 30 ýyllyk toýy toýlanýar. Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň iň ýakyn we anamdar hyzmatdaşy Gahrman arka dağımyzyň we arka dağly gahrman serdarymyzyň taýsyz tagallalar netijesinde Ak şäherimiz Aşgabat häzirki wagtda Sewitde alalaşdyrjy merkez hökmünde hyzmat edýär we dünýä tanalýar. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arka dağımyzyň bitarap Türkmenistan atly eserini şeýle setirler ýazýar. Biz oňyň bitaraplyk diýilip atlandyrylýan nusxany saýlap aldyk. Onun esasy düzgünleri parahatçylyk söýjülükden, beýleki döwletleriň işine gatnaşmazlykdan, olaryň özbaşdaklygyny we çäk bitewligini hormatlamakdan, halkara harby bileşiklere hemde harby şertnamalara goşulmazlykdan ibaratdyr diýip belledi. Birleşen Milletler Guramanyň Baş Assambleýasynyň 71-nji maslahatyna milli liderimiziň baş tutanlygyny Türkmenistanyň teklibi bilen 12-nji dekabry halkara bitaraplyk gün diýip eglan etmek barada revolýusiýa biragzdan kabul edildi. Şol günden bäri her ýylyň 12-nji dekabry halkara bitaraplyk güni dünýäň ähli ýurtlary tarapyndan uly dawara bilen bellenýär. Dünýäde Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan ikrar edilen ilkinji bitarap döwlet bu biziň ata watanymyz Ediz Türkmenistandyr diýilen nurany buýsançly sözler bugün awadan halkymyzyň diliniň senasyna, ýürek owazyna öwrildi. Baky bitaraplyk bu biziň bütün dünýäde parahatçylygy ündeýän, halklary dost doganlygy, agzybirligi çagyrýan hemde insanperwerligi we wagt edýän ýörelgelerimizi dünýä ýaýan taglimat bolup hyzmat edýär. Häzirki döwürde Türkmenistanyň hemişelik bitaraplyk ýörelgelerinden gelip çykýan aýdyň wezipeler dünýäde ähli mumy parahatçylygyň puhtalandyrylmagynda, durnukly ösüşiň we awadançylygyň öpjün edilmeginde möhüm ähmiýete eýe bolup durýar. Goý dünýäde hemişe parahatçylyk hökm sürsin, parahatçylyk arkaly ösüş dawarlansyn. Gahrman arka dağımyz, arka dağly gahrman serdarymyz janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, alyp barýan işleri elmydama rowaç bolsun. Sawol günä arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Sizem okularyňyzda üstünlikleriň ýar bolmagyny hemiş arzu edýäs. Mähriban adamlar ezidileşler biz gepleşmeli söhbetleşik arkaly dowam etýär. Indiki söhbetleşimiz Ýagşylyk Hakaýew adymyndaki Halkara Network Üniversitetiniň Geologiýa fakultetiniň bagtyýar talebi Öwgezow Ogulşat. Ogulşat elbetde dünýä biziň ýurdumyzy ösen medeniýetiň, sivilizasiýalaryň beýki pökli ýoluň ýüregi, taryhy we medeniýet ýarlyklaryň mekan hökmüne tanýar. Dünýä biziň ýurdumyzy ykdysady özgörüşlikleriň we baý mümkinçilikleriň mekan hökmüne tanýar. Şeýle dünýä ýüzüne ösüşleriň ak ýollaryny, taryhyň altyn gatlaryna adyny ýazmak başarýan ata watanymyzda biz ýaşlara uly anam millerler. Halkara parahatçylyk we anaşmak gelini hem Gahrman arka dağımyzyň, arka dağly gahrman serdarymyzyň ajaýyp eserleriniň bize sowgat bolup gowuşmak hem bizi diýsen buýsanlyrdy, begenlerdi. Ýaşlyk joşguny diňlemek ezid iýleşlerimiz üçin hem ören täsirlidir, gyzyklydyr. Şoň üçin gepleşigimizi siziň bilen dowam edäýeli. Sağol Dawud ýaňam talipden dostlarymyz Mehmet bilen Gülnäziň çykyşynda hem bilişmedi ýaly. Türkmen halkynyň milli lider Gahrman arka dağymyzy hemne arka dağly gahrman serdarymyzyň saýasynda ýaşlar uly ünsürler. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwür Mehriban halkymyzy belent merteben ajaýyp bagty başlaýar. Bu hukumatlyklary orta ajaýyp döwrümizden tuğuny öwrüp biz dünýä halklarynyň arasynda döwletli döwranly, bagtly bagtyarmy edip ýaşadýar. Diýarymyzda bagtyarlyk bolup dolan bu döwletli döwran edip halkymyzyň arzularyna ganat, köňüllerini alham joşgyny berdi. Şonuň üçin hem ilkinji nowatda men ähli adam halkym bolar diýip halkyny gün köçüýän. Türkmen halkynyň milli lider Gahrman arka dağymyzy hemne arka dağly gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag ömürlerini uzak tutýan tüm işleriň elmydama rowaçlyk etlenmegini tüýsüremizden arzu edýär.
Davut yaňan bella geçişimiz ýaly diňe orda şäher ýurtlarda däl biziň türkmen ýaşlaryma şeýledi. Ýagşylyk Haqa ifadına halkary Newt we Gady Üniversitetining Bagtyar talip ýaşlary öz üniversitetimizin şäherine hem bir näçe bähleşikler gatnaşyp baýraklar onlara munasip bolýarlar. Olardan ýylyň geçirilen talip, joşgun talip, gözeli, gerçek ýygdatly bir näçe bähleşikler geçirilýär. Bu bähleşikler hem biziň üniversitetimizde ýerleşen fakultetlerden bir näçe talipler gatnaşyp baýraklar onlara munasip bolýarlar. Şeýlede biziň ýurdumyzda Türkmenistan döwletimizde ýaşlaryň çağalaryny täkin açyp görkezmek üçin bir näçe bähleşikler geçirilýär. Olardan Türkmenistan Mawtumladyna ýaşlar guramasynyň merkezine işiniň ýaşlar baýragy, mundan başga ýaş alim, mundan başga bir näçe ýygydarly bähleşikler geçirilip durýar. Olardan hem biziň talip deňdoşlarymyz özleriň eserleri, aýdymlar, sazlar bilen çykyş edip ýurdumyz ötüşlerini has hem özüniň goşantlary bilen goşant goşýarlar. Insan ihlasynyň murat tapma bu diýsen uluzat. Onda biz talip ýaşlaryň döwrewap derejede okap, okularymyzdan daşar özgün isleýän oglarymyz bilen meşgullanyp, watanymyzyň masbyny edip, tele ýaýlymlarda ýygydarly çykyş etmek biziň başymyzy göýge direjär. Odan arzularymyzyň has bolup, ihlasymyzyň murat tapýan ýurduny ýaşap, okap, bilim alyp, bu döwrüň bu ýamyň watyny öz goşgularymyzda, aýdymlarymyzda, şygyrylarymyzda, çykyşlarymyzda beýan etmek biz gursa ilhamly, kalby joşgunly ýaşlaryň mukaddes borçydyr. Türkmen halkynyň milli lider Gahrman Arkadaýymyzyň hemne Arkadaýal Gahrman Serdarymyzyň ýylyň bir näçe kitaplaryň çap edilmegi şeýlede ýaşlara, Türkmenistan döwletindäki ähli dinleýijilere hödürlenmegi bize ýan kitap bolup durýar. Şolaryň birinde ýörüte biz üçin Ýaşlar watanyň dayanjydyr diýen kitaby biziň hemişelik ýan ýodamyz bolup durýar. Ýaşlar watanyň dayanjy diýen kitabyna hem ýaşlara goýulan sarpa, ýaşlara goýulan anam, ýaşlara goýulan öwüt ünnem biziň geljegimize has hem ruhlandyrmaga, bir näçe bähleşikleri, şeýlede ýurdumyzda, döwletimizde geçirilen bayramçylyklary işçen gatnaşmamyz üçin uly mümkinçilik bolup durýar. Elbetde ol saat bu aýdylanlara canly şaýat bolmak üçin ilki bilen biz özümize bagyt näme diýilen sowaly bermeli. Bagyt näme? Bagyt haçan insanyň gursagyny ýagty ertirleri anamy, hyjy, arzu umytlar gaýnap joşdurýan bolsa, onda biz bagtly hem de bagtyar adamlardyr diýsek ýalňyşmaz. Ine biziň watanymyzda hem şeýle bagtlyk, döwletçilik, döwranlyk hem ise hukmrawan. Mawtumlar tamamyň hem belleşi ýaly bir suproda taýýar kılynsa aşlar göteriler. Oruk baly türkmeniň diýär. Agdywirligi, jewitsigi, parahatlygy, dünýä nusgalyk ýol ýörelgileri bilen dowam etdiren türkmen halkymyzyň adawry bugun kun hasa belende göterilýär. Hemme ýaşlarymyzyň gursaklaryndäki bu ýsonçly kelamlar watanymyzyň ösüşini, watanymyzyň bize goýan anamyny aýdyň açyk görkezýär. Elbetde Davut Dogrubeýle geçen türkmen halkynyň milli lider Gahrman Arkadaýymyzyň hem de Arkadaýal Gahrman Serdarymyzyň saýatyny ýurdumyz gün saýyn gülläp ösýär. Şeýle işretli bagtly zamanada ýaşaýan halkymyz ingen bagtly hem bagtyar. Biz ýaş nesilleriň ilmli, bilimli, sagdan, giň göz ýetimli, dünýä derejesine pikirlenip bilýän, halkymyzyň gadymdan gelýän däpde solan umumy adamzat gymmatlyklaryny baýlaşdyrmaga, şertleriň dördülýänligi biz ýaş nesiller çäkde toýsandyrýar hemne ul ösüşler ruhlandyrýar. Çünki biz ýaş nesiller bagtly geljegiň ýakty umytlary, biz ýaş nesiller şular ýaly okamaga, öwrenmege, ýaşlaryň, çağalaryň, mundan başga da ähli adamlaryň şu öz saýlap alan ogurlary bilen meşgullanyp, watanymyzyň ösüşlerini haskem şont goşma ul mümkinçilikler döredip berilýär. Men hem öz ýürek boýsanjymy ýaşlara goýulan anam marada goşuk bilen dowam edäýin. Adalatdan gözdaşalan berkarar türkmen binasy, boýsanç bilen belentiňle ýanglanýar döwlet senasy, bederkesini ýöretýän il günümiziň penasy, dünýä içre meşhur bolup biz garaşda diýar bilen türkmen ýyly baky dowam Arkadaýal Serdar bilen. Her tekerde secde edýän ýaşyl tugum tugramy, insanlaryň kalbyny ulansan ýurdum nurana, bu toprakda dogulmaň eýýän bagtyň çuwdugy hiç kim kämegdemeýär, muny ene hutdy. Sağ olun hormatly prezidentimiz, ilmler bilmegiň ýolaşdyňyz, bagtly geljegimizde şam çyragy bolup, gün kümensiz bize ýakdaşdyňyz. Oňat okap anamyz öderit, ýurdumyzy edýärler diýär, üstünlük kazanyp okuw diýişdi, türkmen gudratyn dünýäye aýar. Biz ýaş nesilleri şular ýaly okamaga, öwrenmege, ýaşlaryň istikini açyp görkezmege, giň mümkinçilikler döredip berýän türkmen halkynyň milli lider Gahrman Arkadaýymyzyň hemne Arkadaýal Gahrman Serdarymyzyň janlaryny sag ömürlerini uzak tutýan tümlişleriň elmi damar başlyk etmenini tüý süremizden arzu edýär. Bizem türkmen halkynyň milli lider Gahrman Arkadaýymyzyň hemne Arkadaýal Gahrman Serdarymyzyň anamyny ödep, watanymyza, ýurdumyza gerekli ýaşlaryň biri bolup ýetişjegimizi tüý süremizden ananýar. Sağ olun, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bugünkü halkara parahatçylyk we ananşmak halkymyzyň gadymy ýöregi gepleşiginde gatnaşyp özüňiň ýürek boýsançlaryňyzy hem de watanymyzyň ötüşlerini, özgörüşlerini wasp edýän gyzykly gurulmaryňyz üçin ekularyňyzda hemiş üstünlikleriň ýary bolmagyny tüýsürüňizden arzu edýäs. Gülle diýar eziz ene topragym, bagyt guşugynyň ata watanyna, asuda asmanyna parlap aýdagym arka dagly Serdarymyň şanyna.
Mähriman adamlar edi diýleşler. Bugünkü gün Ýagşylyk Akaýew adynyňky halkara network üniversitetimiň bagtyar talipleriniň gatnaşmagynyňky halkara parahatçylyk we ananşmak halkymyň gadymy ýöregeler atly gepleşigimizi şunuň bilen jemleýär. Bize şeýle asuda asmanyň astyna parahat zeminiň üstüne berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ýaşamaga, okamaga, öwrenmäge bu ajaýyp döwürde hemişe üstünliklere şaýat bolmaga döredip berýän giň mümkinçilikler üçin Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy, hormatly İl ýaşulsy, Gahryman Arkadagymyza, çuňgur hormatlanýan hormatly prezidentimiz, Arkadagly Gahryman serdarymyza tüý sürekden sag bolsun aýdýas. Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman serdarymyzyň janlarynyň sag, belent başlarynyň aman bolmagyny tüý sürekden arzu etýäs. Gepleşigi alyp bardy Ýagşylyk Akaýew adynyňky halkara network üniversitetiniň bagtyar talebi Türkmeniň altyn asr bäsleşiginiň çäklerine geçirilen Päkim Paýhatumany Magtymul Pragat dörüjülük bäsleşiginiň ýeňjisi Dawud Döwranow. Hormatly illeşler, Ustad aşpez gepleşigine çykyş edýän aşpezlere baha bermek geregi sizinki. Haýsy aşpeziň ustadlygy size yaran bolsa, 0530 gysga belge degişli kod belgisini uğratmak arkaly ses berip bilersiňiz. Salam, men Gözel Aman Mammedowa. Ustad aşpez bäsleşiginiň gatnaşçysy. Men çağalykdan nahar pişirmäni höwesçiň, özüm öý hojalykçy. Aman Mammedowa Gözel, kod belgisi 531. Men Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Şirin Annabaýewa. Ustad aşpez bäsleşiginiň gatnaşçysy. Men özüm öý hojalykçy. Ustad aşpez bäsleşigini höwesçiň bolup gatnaşýan. Annabaýewa Şirin, kod belgisi 533. Men Ustad aşpez bäsleşiginiň gatnaşçysy Ýazgul Tejenowa, özüm öý hojalykçy. Tejenowa Ýazgul, kod belgisi 535. Ustad aşpez gepleşigine çykyş edýän aşpezlere baha bermek geregi sizinki. Zehiller nädip dörýär? Fizikada tebi hadiselerde işle olan bir näçe gyzykly meseleler çözýäris. Halkara bäsleşiň ýeňçisi. 2025-nji ýylyň ýanwar aýynyň 13-17 aralygynda Gazakystan Respublikasynyň Astana şäherine geçirilen 20-nji halkara jagtlyk olimpiadasyna gatnaşdym. Bu olimpiadada üstünlük çykyşy fizika dersi boýunça altyn medal nasip boldy. Bu derece nädip ýetdi? Günne ortaça 5 saat taýýarlanýar olimpiada. Kimler täsir etdi? Matmulad Türkmen Döwlet Üniversitetinde okayan 4-nji ýyl talipba Kerim Çerkezow. Şol maňa Allamat bolandan geçen sapaklaryny başarken fizikany okudýar, öwredýär. Maşgalanyň gollawy. Maşgalamdan iň köp meni goldan atam. Zehinliler nädip dörüýä gepleşemeden bu gezek kysanyna halkara olimpiadada altyn medaly eýe bolan Jumadurdy Nuri bilen taýýarlanan söhbetdeşligimizi görmek üçin 0530 gysga belgisine 404 ýazyp uğratsaňyz gepleşigiň internet salgasy siziň telefonuňyza gelip gowşar. Merjan, planetalar hakda bilýärmi? Ay ýok. Näme bolar? Toğolok. Meniň adym Merkuridir, gün bilen goňşy bolan. Meniň adym Merkuridir, gün bilen goňşy bolan. Mehriban çağalar, näçe san planeta bar? Olaryň içinde iň ulusy, iň soğugy, iň assasy haýsyka? Egerde size gyzykly bolsa, ondan 0530 gysga belgisine 834 san belgisini ýazyp SMS uğratsaňyz, planetalar barada taýýarlanan multfilmiň internet salgysy siziň telefonuňyza gelip gowşar.
kelip Liebe Zuschauerinnen und Zuschauer, wir begrüßen Sie alle in unserem Programm Diller Dünyası. Unter der weisen Führung unseres Arkadalı Serdar kann man große Erfolge in allen Lebensbereichen sehen. Die Wissenschaft und die Bildung sind die wichtigsten Sektoren unseres Landes. Heute haben wir einen Unterricht, in dem wir die deutsche Sprache lernen. Heute haben wir einen Gast. Unser Gast heißt Ayceren Allahliebe. Guten Tag, Ayceren. Guten Tag. Wie geht es Ihnen, Ayceren? Gut, danke. Ayceren, heute unser neues Thema ist meine Familie. Heute lernen wir die neuen Wörter, machen wir die Übungen und natürlich sehen wir ein Video an und am Ende lernen wir ein Gedicht. Klar, Ayceren? Klar. Ayceren, unsere erste Aufgabe ist Nachsprechen. Ich sage und du sprichst nach. Klar, Ayceren? Klar. Gut. Der Vater. Der Vater. Der Vater. Der Vater. Gut. Die Mutter. Die Mutter. Die Mutter. Die Mutter. Die Oma. Die Oma. Die Oma. Die Oma. Der Opa. Der Opa. Der Opa. Der Opa. Gut. Der Bruder. Der Bruder. Der Bruder. Der Bruder. Sehr gut. Die Schwester. Die Schwester. Die Schwester. Die Schwester. Gehen wir weiter. Der Sohn. Der Sohn. Der Sohn. Der Sohn. Die Tochter. Die Tochter. Die Tochter. Die Tochter. Gut, Ayceren, du hast alle Wörter richtig und gut wiederholt. Gehen wir weiter. Ayceren, wer ist das? Das ist mein Opa. Wie heißt dein Opa, Ayceren? Mein Opa heißt Mohammed. Sehr gut. Und wer ist das, Ayceren? Das ist meine Oma. Gut. Und wie heißt deine Oma? Meine Oma heißt Maisa. Sehr gut. Und wer ist das, Ayceren? Das ist meine Mutter. Sehr gut. Und wie heißt deine Mutter? Meine Mutter heißt Selvi. Mhm. Und wer ist das? Das ist mein Vater. Und wie heißt dein Vater? Mein Vater heißt Pelwan. Sehr gut. Und wer ist das? Das ist meine Schwester. Und wie heißt deine Schwester? Meine Schwester heißt Aysenem. Sehr gut. Und wer ist das? Das ist mein Bruder. Und wie heißt dein Bruder? Mein Bruder heißt Daud. Sehr gut, Ayceren. Ayceren, jetzt sehen wir ein interessantes Video an. Das ist meine Familie, groß und klein. Lasst uns alle treffen, das wird fein. Zuerst kommt Papa, stark und groß, mit einem Lachen, das klingt famos. Familie, Familie, hell und klar. Jeder von ihnen ist wunderbar. Mama und Papa, Schwester auch. Oma und Opa, alle am Bauch. Mama ist sanft, lieb und so gut, mit Geschichten und Umarmungen im Überfluss. Bruder ist lustig, spielt so gern, lachen und rennen ist nie fern. Familie, Familie, hell und klar, jeder von ihnen ist wunderbar. Mama und Papa, Schwester auch, Oma und Opa, alle am Bauch. Mama ist sanft, lieb und so gut, mit Geschichten und Umarmungen im Überfluss.
Bruder ist lustig, spielt so gern. Lachen und rennen ist nie fern. Familie, Familie, hell und klar. Jeder von ihnen ist wunderbar. Onkel, Tante, Cousins auch. Jeder von ihnen ist ein Genuss. Opa ist weise, Geschichten voll Spaß. Oma backt Kekse für uns in Maß. Zusammen spielen, lernen und mehr. Mit Lachen und Liebe, das gibt viel her. Familie, Familie, hell und klar. Jeder von ihnen ist wunderbar. Alle zusammen, Seite an Seite. In der Familie sind wir geeint. So viele Namen, so viel Gefühl. Ein großes Herz, das ist das Ziel. Danke Familie, immer treu, für immer zusammen, nur ich und du. Ayderen, war unser Video interessant? Ja. Jetzt gehen wir weiter. Ayderen, unsere nächste Aufgabe. Hier haben wir ein Foto und auf dem Foto haben wir 2 Kinder. Er heißt Arslan und sie heißt Selbi. Gut, gehen wir weiter. Ayderen, unsere nächste Aufgabe. Hier haben wir auch ein Foto und hier haben wir die Sätze. Kannst du bitte die Sätze lesen? Ja. Gut, lies bitte. Das ist Aman, er malt. Gut, jetzt haben wir auch ein Foto. Lies bitte die Sätze. Das ist Urban. Er arbeitet im Garten. Sehr gut. Und wer ist das, Ayderen? Das ist Urban. Und was macht er? Was macht Urban? Er arbeitet im Garten. Sehr gut, richtig. Gehen wir weiter. Bitte schön, lies bitte die Sätze. Das ist Nurana. Sie singt. Sehr gut. Und dann, wer ist das? Das ist Nurana. Und was macht Nurana? Was macht sie? Sie singt. Sehr gut. Lies bitte die Sätze. Das ist Selbi. Sie liest ein Buch. Sehr gut. Dann, wer ist das, Ayderen? Das ist Selbi. Und was macht Selbi hier? Was macht sie hier? Sie liest ein Buch. Sehr gut, danke schön, Ayderen. Und unsere nächste Aufgabe. Ayderen, was sagen wir? Merdan, er oder sie? Er. Prüfen wir? Ja, richtig. Bahar? Bahar, sie. Überprüfen wir? Ja, du hast recht, Ayderen. Aman? Aman, er. Überprüfen wir? Ja, richtig, Ayderen. Gulnar? Gulnar, sie. Überprüfen wir? Ja, richtig, Ayderen, du hast recht. Ahmed? Ahmed, er. Überprüfen wir? Ja, richtig. Und Maral? Maral, sie. Überprüfen wir? Ja, richtig, sehr gut. Gehen wir weiter. Ayderen, hier lernen wir die Wörter in Paaren. Also der Vater und was passt? Welches Wort passt hier? Der Vater und die Mutter. Richtig. Die Oma und was passt? Die Oma und der Opa. Ja, richtig gut. Und die Schwester und die Schwester und der Bruder. Ja, richtig. Und jetzt der Sohn und der Sohn und die Tochter. Ja, richtig. Du hast alles richtig gemacht, Ayderen. Gehen wir weiter.
Aigeren, unsere nächste Aufgabe, mein oder meine. Was sagen wir? Mein Vater oder meine Vater? Mein Vater. Richtig, Aigeren. Mutter. Meine Mutter. Meine Mutter. Schwester. Meine Schwester. Meine Schwester, gut. Opa. Mein Opa. Ja, mein Opa, richtig. Und Bruder? Mein Bruder. Richtig, mein Bruder. Und Oma? Meine Oma. Meine Oma. Richtig, Aigeren, du hast gut gemacht. Gehen wir weiter. Aigeren, hier haben wir einen Text. Kannst du bitte den Text lesen? Ja. Gut, fang an. Das ist meine Familie. Meine Familie ist groß. Das ist meine Oma. Sie heißt Marau. Das ist mein Opa. Er heißt Turti. Hier ist mein Vater. Er heißt Oraz. Das ist meine Mutter. Sie heißt Durli. Mein Bruder heißt Selim. Meine Schwester heißt Alten. Gut, Aigeren, du hast den Text gut gelesen. Dankeschön. Jetzt gehen wir weiter. Aigeren, hier haben wir für dich ein Gedicht und das ist deine Hausaufgabe. Du musst das Gedicht auswendig lernen. Klar, Aigeren? Klar. Gut, ich lese zuerst das Gedicht und du hörst zu. Danach liest du. Klar, Aigeren? Klar. Meine Familie ist da. Meine Familie ist groß. Meine Mutter ist da. Mein Vater ist dort. Und jetzt du, Aigeren? Meine Familie ist da. Meine Familie ist groß. Meine Mutter ist da. Mein Vater ist dort. Gut, Aigeren. Und das ist deine Hausaufgabe. Klar, Aigeren? Klar. Aigeren, war unser Unterricht interessant? Ja. Gut, der Unterricht ist zu Ende. Wir hoffen, dass unser Unterricht interessant war. Der Unterricht wurde von der Studentin des Turkmenischen Nationalen Instituts für Weltsprachen namens Dawlat Mehmet Azadi Gulaim Gelimradwa vorbereitet. Wir bedanken uns von ganzem Herzen bei dem Helden Arkada und unserem hochgeehrten Präsidenten Arkada Ali Kherin Serdar für ihre Bemühungen um uns Jugend und um ihr Vertrauen zu uns. Wir äußern hier unsere Zufriedenheit und unsere Dankbarkeit im Namen unserer Jugend. Auf Wiedersehen!